Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda Aýratynda Aşgabatda hususy awtolawny kirä edýän sürüjilere garşy gödäwçilikler güýçlendirilip, şäherde hususy taksileri tapmagy kynlaşan mahaly sosial ulgamlarda taksi temasyny ýaňsa alýan suratlar, videolar we değişmeler peýda bolup başlady. Türkmenistanda ilat tarapyndan giňden peýdalanylýan imo tilsimindäki ulanjylaryň biri suwuň derejesi diýdiňe golaýlaýan sil gelen bir köçede legeniň içinde oturup elindäki pili bilen kürek urup gaýygy öňe hereket etdirýän ýaly bolup görünýän adamyň suratyny çap etdi. Suratda bu adamyň kellesiniň depesinde taksi belgisi yerleşdirilip, ondan ortaça 1,5 metr çemesi öňde duran beýleki bir adamyň onu egilip çepelini arkasyna goýup, sag elini öňe tarap uzadyp garşy alýan pursadyny görse bolýar. Imo tilsimini ulanjy bu suratyň aşagynda beýle taksa häzir ruhsat berilýärmi diýen sorag bilen ýurtda hususy taksilere girdilen gadagynçylygy ýaňsa alypdyr. Bu tilsimi ulanjylaryň ýene biri ýolda duran eşeğin kellesiniň depesinde taksi belgisi goýulan suraty paýlaşyp, ýurtdaky taksi gadagynçylygyny we ýetmezçiligini kinalaýan ýaly bolup görünýär. Imoda taksi temasyndan paýlaşylan suratlaryň ýene birinde iki adamyň $100 üstünde iki elini garnynyň üstüne goýup ýatan pursaty görünýär. Bu suratyň aşagynda soňky bir näçe ýylyň dowamında taksiçileriň ýagdaýy diýilen kinaýaly ýazgy yerleşdirilipdir. Azatlyk radiosunda ýokarda görüň edilen suratlary we maglumatlary paýlaşan ulanjylar barada dolu maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Galy bersede mundan öň sosial ulgamlarda 11-lik taksi hakyndaky değişmeler köp gözeýilýärdi. Hususanda ýurtda geçirilen köpçüliklerin çärelerden soň öýüne gaýtmagy jemgyýetçilik transportyny tapmayan ýaşlar akşam ýagyşda ýa-da beýlekide öýlerini 11-lik takside gelendigi barada değişme çap edýärdiler. 11-lik taksi ýaşlaryň arasynda iki aýagyny ýagny öýüňe piýada gelendigini aňladýar. Türkmenistandaky hususy taksi problemasy Prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 4 aprelde İçeri işler ministri İskender Mulikow bir kenç elan etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Şonu prezident ýolawçy gatnatmak boýunça ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýary bolmady. Käbir sürüjileriň ýol hereketiniň düzgünlügi gödök bozup, ulug hadisalarynyň helakçylikli ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolýanlarynyň bardygyny belledi. Prezidentiň Mulikowa beren kenjinden soň Aşgabatda polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri lisenziýasy bolmady hususy kirä bilen meşgullanýan sürüjileri açaçan diýen ýaly awlap jerime salyp başladylar. 11 aprelde Azatlyň paýtagtdaky habarçysy şäherde taksi ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny, şol sebäpli ýaşaýjylaryň aglawasynyň jemgyýetçilik awtobuslarynyň peýdalanmagy mejbur bolýandygyny gürrüň berdi. Ýöne ol paýtagtyň köçelerinde gatnawlary amala aşyrýan awtobuslaryň sanynyň ilatyň transport zerurlyklaryny öderden ejizdigine, şol sebäpli günüň birinji ýarymynda awtobuslaryň ýolagçylardan hyrin-dykin dolýandygyny we aýallar bilen erkekleriň arasynda dawa jenjeliň hem döreýändigini aýtdy. 11 aprelde Daşoz welaýatynyň polisiýa işgärleri hususy ulagynda etraplaryň arasynda kirä edýän sürüjileri hem awlap başladylar. Türkmenistanda hususy ulagynda lisenziýasyz kirä edýän sürüjilere garşy gödäwçilikler 2016-njy ýylyň ahirinden güýçlendirilip başlanypdy. Şonu hususy awtolaw bilen kirä etmekçi bolýan raýatlar azyndan 12 adam bolup birleşip hojalyk jemgyýeti diýilen ýörite firma şekilli idare döretmeli edildi. Kirä edýän taksi sürüjileriniň ençemesi munyň üçin talap edilýän resminamalaryň aşy çylşyrymlydygy sebäpli firmany döretmek tas mümkin däldigini azatlygy gürrüň beripdiler. Yerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi döwlet eýçiligindäki sary reňktäki taksileriň diňe Aşgabat we Awada şäherlerinde hereket edýändigini we olaryň ilatyň aglawasynyň maddi güýç ýeterinden aşy gymmatdygyny belleýärler. Türkmenistandaky taksi ýetmezçiligi we munyň ilata ýetirýän täsirleri barada türkmen häkimetleri resmi medeniýetde çykyş etmän gelýärler. Ýöne hususy taksileriň işine gödäwçiliginiň güýçlendirilmegi Prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň 30 ýanwarda ministrlikleri pudak edaralaryny birleşdirip transport ulgamyny hususlaşdyrmak barada karar kabul etmeginden 2 aý gowrak wagt soňa gabat geldi.